الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمان منا أهل البيت وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشان مسجد و منبر و درسگاه که باشد در قیل و قال محمد Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 95-lenji sabagy, 95-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We mowzugy bahsymyz Hazreti Salman Farsi razyýallahu taala anhunyň iman getiren wakasynyň beýanynda. Kablan hemmeleriňiz eşitdiňiz ki, Hazreti Salman Farsi razyýallahu taala anhu köp teklif we zahmetler bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi agtaryp Medine-i Münewwerege ýetişdiler. Bil-ahyra Maksatlary purra bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge mulakat edip, imanga muşerref boldular. Musulman boldular, iman getirdiler. We soň bular gulamdy. Gulamlykdan azat bolmaklyk üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga tedbir öwretdiler. Ki sen özüňe mukatap etgeniň. Hazreti Salmany Farsy razyýallahu taala anhu özüne mukatap etdi. Hojaýyny iki şert goýdy. Bir şerti şul ki, 300 düýp hurma. kemala getirip we miwe berenden soň seni azat ederin diýdi. We ikilenji şerti şul ki, 40 ukyýa tylla tapyp getirip berseň seni azat ederin diýdi. Wagty ki Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu taala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meşveresi ve hidayaty bilen bul iki şerti hem kabul etdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu taala anhu üçin hurmanyň nahallaryny çende etdiler. We öz mübarek elleri bilen hurmalary oturdyp berdiler. 300 düýp hurmanyň özi eken ýyly kemala gelip, ol miwe berdi. Subhanallah diýip aýtdy. We munuň tefsiri wakasyny öňki mejlisde eşitdiňiz. Indi galdy ikilenji şerti. Ikilenji şerti şuldy ki, 40 ukyýa tylla tapyp gelseň. 40 ukyýa tyllanyň özi şu wagtyň hasabyna 1600 som tylla bolýar eken, 1600. 1600 som tylla. We 1600 her tyllanyň özi şul wagtyň hasabyna takryban 20 müň rupiýa bolýar. 320 lek afgany şul wagtyň hasabyna bolýar. 320 lek afgany tapyp gelseň seni azat ederin diýdiler. Hemmeleriňize malum ki bul mukdar tylla we bul mukdar puluň özi köp ketde-ketde sermaýadarlarda tapylmaýar. 320 lek afgany, 1600 som tylla we 40 ukyýa tylla. Amma mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdy ki, näme şert goýsa kabul etgin. Hazreti Bilal, Hazreti Salman Farsi radıyallahu taala anhu bu şerti kabul etdiler. Hazreti Salman radıyallahu taala aýtýarlar ki, köp gaýgyrýardym ki, munça tyllany 1600 däne tyllany men nirden tapyp bererin? Amma Men mukatap bolandan soň öz ygtyýaryma gezýärdim. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mejlisine barýardym diýýär. Bir gün Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň mejlisinde otyrdym diýýär, mutawajjih boluň. Bir adam geldi, We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bir towugyň ýumurtasy ýanak bir lükge tylla bar ekeni. Şuny getirip Pygamberimiziň allyryna goýdular, ýa Resulallah, mana bul men tarapdan size tohfa we hadiýe diýdi. Bazı rivayetlarda geliyor peygamberlerimizge Haýsy bir gazwa ýa seriýeden maly ganymat gelende Şol mal ganymatyň içinde bir towugyň ýumurtasyça bir e, lükge tylla bar eken. Ol humusdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge ýetdi diýer. Hulasa Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň eline şol tylla gelenden soň Pygamberlerimiz şol ýumurta ýanak tyllany ellerine aldylar. We Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar diýer mutawajjih boluň. Ol miskin, garyp, musafir meniň Salmanym nirde diýdi diýe subhanallah diýip awaz edýär. Meniň Salmanym nirde diýip soradylar diýýär. Ony meniň ýanyma aýdyp goýbaryň diýdiler diýýär. Men jaýymdan turdum dänigem, Ýa Resulallah, mana men mejlisiňizde hazyr diýdim diýýär, subhanallah diýip awaz edip. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, Eý Salman, Eý Salman, mana bul ýumurtanyň mukdarça tyllaý ki meniň elimde bar, muny algynyň. Muny eltip hojaýynyňa berginiň, ta ki sen kitabatdan halas bolup, gulamlykdan azat bolaryň ýan diýdi diýip, subhanallah diýip awaz. Garan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özüne etbelan sahyty. Lükge tylla gelen bir ýumurta mukdaryça. Lükgeligi bilen Salman-y Farsi razyýallahu taala anhuwa berýär. Hazreti Salman razyýallahu taala anhu aýtýardyr ki, men aýtdym, ýa Resulallah, bular bir towugyň ýumurtasynyň mukdaryça tylla ekeni. Meniň 16 ýüz tylla bergim bar, 16 ýüz tylla. Bul nädip üzüler? Bul bir towugyň ýumurtasynyň mukdaryça tylla bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, bar, bar. Bar ey Salman, el tänigem muny hojaýynyňa ölçäp ber. Allah Taala seniň karzyňy şul tylla bilen halas eder diýdi. Subhanallah diýip awaz etdi. Hazreti Salman radıyallahu taala anhu Ol towugyň ýumurtasyça mukdar tyllany kiselerine taşlap alyp gitdiler. Hojaýynyň ýanyna baryp aýtdylar ki, men seniň 40 ukiýe tyllaňy alyp geldim diýdi. Subhanallah diýip awaz etdi. Hojaýyn aýtdy, hany, heýran galdy, nirden tapyp geldikä derrew bu 40 ukiýe tyllany, 16 ýüz tylla. 320 lek afganyny bu nirden tapyp geldikä? Hazreti Salman razyýallahu taala anhu ýaňky tyllany kiselerinden çykardylar. Hojaýyn aýtdy ki, bujagazym bilen karzyň üzülermi, 16 ýüz tyllany nädip üzjek sen bir bir ýumurta ýanak tylla bilen? Hazreti Salman-y Farsi razyýallahu taala diýýär ki, Pygamberimiziň kowluna 100% fisat etikadym bardy diýýär. Şol jähtden sen ölçe diýdim diýýär. Ölçe 40 ukiýe tyllany, 16 ýüz tyllany bir tarapda goýgunyň we şol ýumurtaça mukdar tyllany bir tarapda goý, eger barabar gelmese üstüni dolduryp berjek diýdim diýýär. Wagty ki muny hojaýyny ölçedi diýýär. Ölçese barabar 40 ukiýe tylla geldi. Subhanallah diýip awaz. Ne kem geldi, ne zyýat geldi bu pygamberlerimiziň mugjizasy. Bu Hazreti Salman-y Farsynyň keramatysy Allah tebarek we taala bu ezazy nesip etdi subhanallah diýdi. Hojaýyny heýran galdy. Awwala bagyň bir ýylda miwe berende bir ogly köp heýran mutasyr bolup otyrdy. Yzyndan bir ýumurta ýanak tyllany boldy, 16 ýüz tyllanyň mukdaryça agram berip dur. Muňa hem heýran galdy. Amma şerti purra boldy şol jihetden, munuň üçin çara edip bilmedi. Hazreti Salman radıyallahu taala anhu azat boldy subhanallah diýip awaz etdi. Ana bularga ihlasynyň berekedinden, takwalygynyň berekedinden bul keramatlar nesip boldy. We bul imanu islam nesip boldy. Resulullah'yň şagirtligi nesip boldy. We Kuran we hadisyň dersi bularga nesip boldy. We dünýä we ahyratyň kamýaplygy, izzet we abroýy bularga nesip boldy. We gulamlykdan nejat nesip boldy, harlyk we zilletlikden nejat nesip boldy, izzet we abroýy dünýewi we uhrawi nesip boldy. Subhanallah diýip awaz edildi. Hazreti Salman razyýallahu taala aýtýar ki, hojaýynym bilen hudaýaryňlaşyp, mundan ijaza alyp gaýtdym we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň medresesinden gelip dahyla aldym diýip subhanallah diýip awaz edýär. Bular soň ashaby supalara şamyl boldular. Gije we gündiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň medresesinde ders okaýardylar, talim alýardylar. Bil-ahyra Gazwe-i Handakda Gazwe-i Handakda Hazreti Salman razyýallahu taala anhu şu rakam bir nakşa berdiler ki, bularyň nakşalarynyň berekedinden, bularyň meşwerleriniň berekedinden takryban 5000 nefer kafiriň özi musulmanlaryň üstüne hüjüm edip gelipdi. Öz halifleri we tawabiýalary bilen Bular şikesti fahiş idiler we bularyň özi haru zelil bolup, reswa bolup wapas gaýtdylar. Hazreti Salman-y Farsi razyýallahu taala tahnikiniň we we bularyň inžinerligynyň we bularyň danyşment we jugrafiýadanlygynyň berekedinden musulmanlarga we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge Gazwa-i Handakda kamýaplyk nesip boldy. Subhanallah diýip owaz edin. Hulasa, Hazreti Salmany Farsi radiyallahu taala anhu Gazwa-i Handakda we ondan soňky gazwalaryň ekserisinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen iştirak etdiler. Pygamberlerimiz nirde haýsy gazwa gitse bile gitýärdiler, pygamberlerden difa etýärdiler, jihad etýärdiler. We Mesjid-i Nebewide ashaby sufalar bilen ders okaýardylar. We her bir müşgül halatlarda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gapdalynda tapylýardylar. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gidenden soň, bularyň özi Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, Hazreti Omar Faruk radiyallahu taala anhu, Hazreti Osman Gani radiyallahu taala anhu, bularyň wagtlarynda Hazreti Emir Muawiye radiyallahu taala anhu, bularyň wagtlarynda jihad etdiler. We bularynyň özi öz janlaryny gurban etdiler, ganlaryny dökdüler diniň ýolunda şol garry halatyna. Bilahyra, bularyň özi Medain diýen mantykanyň özi feteh bolandan soň, Medain diýen mantykanyň özi ki şo ýerge bularynyň özi wali mukarrar boldy we kançaha wagtlap o ýerde walilik icraat etdi, kowmy millete hyzmat etdiler. Bilahyra sene 33-lenji hijri kamarida Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu taala anhu galiban, ekseren we umuman 250 ýaşlarynda we bazı rowaýatlarda ondan köpräk hem aýdan bularynyň özi fani dünýadan rehlet etdiler. Eger tapsaň haýaty Hazreti Nuh, kylar bir gün ölüm janyňny mejruh, Sopallaýr rahmatullahi aleýh diýer. Eger sen Hazreti Nuhuň zindeligini tapsaň hem bir gün seniň janyňy ölüm mejruh etmeli, zahmy ýetmeli. Sen bir gün dünýadan gitmeli. Eger tapsaň haýaty Hizru Ilýas, Gider sen bu jahandan eýýuhan-nas. Eger Hyzr u Ilýas aleýhimessalamyň eger ömrüni hem tapsaň, bir gün bul dünýaýy panyga alwida aýdyp gidersiň. Ahyratyňy abat etginiň, ahyratyň gamyny iýginiň, ahyratyň taýýarlygynyň Hazreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu şekilli. Aziz muhlisler, aziz eşitgüçi musulman byraderler! Bol tefsilwar Salmany Farsi razyýallahu taala anhunyň wakyasy bizlerge mutaaddid sabaklar berýär. Bizler dakyk mutawajjih bolmaly. Bir saha şul sabak bizlerge hasyl bolýar ki, bizler hemişe hakyň yzynda bolmaly. Haky tapyp, Haka durup we hakdan difa etmeklik bizleriň wajibamyz we zimmedarlygymyz bolmaly. We ikilenji sabak bizlerge şul hasyl bolýar ki, eger bizleriň atamyz nahak bolsa, eger bizleriň inagamyz, kowmy garyndaşymyz nahak bolsa, Onuň yzyna düşüp, onuň aýdanyny edip, haky paýmal edip, haky terk etmeli däl eken. Hemçin haniki Hezreti Salmany Farsi razyýallahu taala anhu atasynyň taju tagtyny, sermaýasyny, döwletini, malu mülküni taşlady, terk etdiler. Bularyň özi hakykat ýoly tapmaklyk üçin ateşperestlik u mejusiýeti bular terk etdiler. We üçlenji sabak bir hasyl bolýar ki mutawajjih boluň. Kamýaplyga ýetişjek bolsa, izzet we abraýa ýetişjek bolsa, bizler sabr we istikamatdan iş almaly ekeni. Hazreti Salman-y Farsi radıyallahu ta'ala anhu her ustadyň ýanyna iki barýardy, istikamat etýärdi. Ta ahyr katra-i hun şol ussat bilen bile bolýardy. Wagtyky olar ijaza berenden soň ikilenji ussadyň ýanyna intikal, özlerini intikal berýärdiler. Bil ahyra bular gulam bolup satyldy. Kablan eşitdiňizi ki, bulary zalymlaryň özi on mertebe gulam edip satdylar. Amma bady hem bularyň özi gulamlykdan gaçmadylar. Sabyr etdiler, istikamat etdiler, gulam bolanyna kaýyl boldular. Bilahyra şul sabr-u istikamatyň berekedinden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň. hyzmatyna we jemalu kemallaryna bularyň özi ýetişip, bular maksatlaryna, arzuw-armanlaryna ýetdiler. Onda malum bolýar ki, aziz kowumlar, bizler dünýewi zindegimizde her rakam muşkulatlar üstümize gelse duşmanlar tarapdan, muhalyflar tarapdan we Zalymlar tarapdan, diniň duşmanlary tarapdan, kafirler tarapdan her neway muşkilat bizleriň üstümize gelse, sabru, istikamatu, howsala we burdubarlykdan iş almaly ekeni, ta ki maksadu muratlarymyza intiha derejede ýeterimiz ýanar. Hem şeýle Allah tebarek we taala öz kelam mukaddesinde aýtýar: "Ve men yettaqillaha yec'al lehu mahraja ve yerzuquhu min haysu la yahtasib." Meniň her bir bendämi ki raýy takwany ihtiýar etse, her bir muşkulatlardan oňa nejat berip, ony maksady muratga ýetirerin we güman etmedik ýerinden onuň ryzky-rozysyna bereket bererin diýýär. Subhanallah diýip awaz edip. Hazreti Salman razyýallahu taala anhu sabr we istikamat bilen, howsala bilen, burdubarlyk bilen bularyň öz maksady murada ýetdiler. Bul üçlenji sabakdy ki bizlere zindeginamy Salmany Farsy razyýallahu taala hasyl bolýar. We törtlenji sabak şul ki mutewejjih boluň aziz kowumlar. Hazreti Salmany Farsy razyýallahu taala anhu bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alamat we nyşanalaryny görüp, Pygamberlerimize iman getirip, Pygamberlerimiziň mübarek tarikalaryny mahkam tutup, Pygamberlerimiziň sünnetlerine we meşwerelerine amal etdiler. Bular gulamlykdan nejat tapdy. Gulamlykdan nejat tapdy. Bul bizlere ketdeken sabak berýär. Eger bizler hem Pygamberlerimiziň mübarek sünnetlerini mahkam tutsak, Pygamberlerimiziň mübarek şeriatlaryny mahkam tutsak, Pygamberlerimiziň uswe-i hasenelerini mahkam tutsak, Pygamberlerimiziň muhabbetini öz kalplarymyzda jaý bersek, Bizler hem izzet u şerafet u keramete eýe bolup, Hazreti Salman-y Farsi razyýallahu taala anhu şekilli dünýäniň gulamlygyndan, küfrüň gulamlygyndan, zalymyň gulamlygyndan halas bolup, izzet u abru we kamýaplyga eýe boljak ekenik inşallahul aziz. Allah Taala hemmelerimize Hazreti Bilal-i Habeşi, Hazreti Salman-y Farsi razyýallahu taala anhunyň mübarek zindeginamasynan, sirat-u sawanihlaryndan bul sabaklary hasyl edip we muňa amal etmeklige towfyk we hidaýat nasyp etsin. We indi aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara hijret edip gelenden soň şol awwalenji ýylda bolan wakalar huzurlaryňyzda beýan bolup otyr. Takryban bäş-alty möhüm waka huzurlaryňyzda beýan boldy. We ýene bir möhüm waka şol sene awwalenji hijride Pygamberimiz Medine-i Munawwara hijret edip gelenden soň wukuwa gelen bol musaliha we muahideýi kowmy ýahuddy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara gelenden soň ýahud kowumlaryň özi pygamberlerimizge içgaralyk etdiler. Haset etdiler. Näme üçin haset etdiler? Mutawajjih boluň. Bir asly jähtden haset etdiler ki, bul Muhammed bizleriň içimize gelmedi, bizleriň duşmanlarymyz, muhalyflarymyz Aws-u Hazraç diýen kowmy arabyň içine geldi diýip, bular içgaralyk etdiler. Ikilenji mutawajjih boluň. Pygamberlerimiz nubuwwat berlip Medine-i Munawwara gelmezden owwal kabile-i Aws-u Hazraç araplaryň iki ketde-ketde kowmy we başga Medinäniň kowumlary, hatda Mekgäniň kowumlary Ýehudlarga gaty ehtiram etýärdi, bularyň kitaby bar. Asmany kitaplary bar. Bularyň Tawraty bar. We olardan gelip mesail soraýardylar, bulardan gelip sabak alýardylar, bulara gelip okutýardylar we bulara kömek etýärdiler, pul berýärdiler. Hulasa şul ki, kowmy arabyň ekser u bişter manafyalaryny şul ýehudylaryň moýsefitleri we ýehudylaryň alymlary bularynyň özi bularyň manafyalaryny hasyl etýärdiler. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gelenden soň Mekgäniň araplarynyň ekserisi Medinäniň we Girdi nawahisyndakylar pygamberlerimize tarap mutawajjih boldular, bularyň moýsefitleriniň ýanyna we bularyň mollalarynyň ýanyna hiç kim barmany goýdy. Bular manafydan galdylar. Bular kemaýy kerpden galdylar. Ana soň pygamberlerimize bular duşmandarlyk etdi, Muhammet gelip bizleriň wezipelerimize teşşe urdy. Bizleriň awaýytlarymyza, menafylarymyza, bizleriň awaýyt we sermaýalarymyza teşe urdy diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bular muhalyfatçylyk etdiler. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä gelenden soň, kabile-i Aws-u Hazraç köp ketdeken kowumdy. Bular pygamberleriň yzynda durdular, difa etdiler. Günbe-günden islam we musulmanlaryň afrady zyýat bolup, Müňlerçe nefere ýetip bular bir ketdeken gudrat boldy Medine-i Münewwerede, ki bular bilen açaýana muhalyfatlyk edip uruşmaklyga hiç kimiň takaty bolmady. Subhanallah diýiň owazy bilen. Şol kowumyň öz içinde Abdullah ibn Ubeý ibn Salul diýen munafyk bardy. Munuň takryban 300 neferi bardy, 300 nefer galdy munuň ýanynda. Owwala-ha Besde kabile Awsu Hazraç şuny öz üstüne bir paşa o ketde diklemeli bolup otyrdy. Lekin Pygamberlerimiz gelenden soň hemme muny goýdular da neýin Pygamberlerimize iman getirip musulman bolup Pygamberimizden difa edip gitdiler. Bul Abdullah ibn Ubeý ibn Salul meýdanda galdy. We bul içerden muhalyfatçylyk şuru etdi. We daşardan ýehudileriň üç kabilasy, kabileýi Benu Kureýza, kabileýi Benu Kaýanka we kabileýi Benu Nazir. Bular Pygamber sallallahu aleýhi we selleme içgaraçylyk we muhalyfatçylyk şuru etdi. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem köp bir danyşmentdi. Allah tebarek we taala olarga Ilmi kesir nesip edensi, howsala, ahlak, burdubarlyk nesip edensi, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabalar bilen meşwere etdiler ki, owwal öz içimizdäkini bir ittifaklyk edeli we ikilenji mertebede daş-töweregimizdäki kowumlar bilen ittifaklyk edeli. Ittifaklyk bolmasa, din islam we din islamyň neşru işaaty piş gitmeýär diýip, owwala-ha kabile-i Aws-u Hazrajyň hemme ýaşly ýaş kiçilerini jemläp bular bilen bir ähetnama ýazdylar, bu kablan huzurlaryňyzda beýan boldy. We indi ikilenji mertebede sene owwallenji hijriniň awahyrlarynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ýehud kowumlary jemläp bular bilen bir sulhnama we muahide imza edişdiler. Mutawajjih boluň. Allah tebarek we taala öz Kelam Mukaddesinde aýtýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. We in jenahu lis-selmi fejnah laha we lahum we tawakkel alallah. Eger kafirler, diniň duşmanlary eger olaryň özi öz ganatlaryny eňseler, olar sulh etmeklige amada bolsalar, sulhuň özi islamyň, musulmanlaryň menafyna tamam bolar ýanak bolsa, sen hem öz ganatyňy eňginiň däligin olar bilen sulh etginiň diýýär, subhanallah diýip owaz edýär. Amma ol sulh ki musulmanyň menafyna tamam bolmaz ýanak bolsa, Halala haram we harama halal ediler ýanak bolsa, küfrüň menfaatyna tamam bolar ýanak bolsa, ol sulhy kafir bilen enjam bermeklik musulmanga haram najaýyz bolýar. Musulman har we zelil bolup sulh eder ýanak bolsa. Amma musulman serbelent bolup, musulman izzet we abroýa eýe bolup, we musulmana kamýaplyk ýetişip sulh eder ýanak bolsa, onda ol sulhuň özi jaýyz şeriatda Allah Taala sulh edagaý diýen subhanallah diýen dawat edýär. Öňki orusyň wagtynda we hem şeýle mutawajjih boluň. We şu filhaldaky muahide usuly bilen 46 kişi ölen iki kafirler geldi. Öňki Rusuň wagtynda Ittihadi Russiýanyň özi geldi. Ondan owwal Eňriziň özi Afganistana geldi. Bulara bir muahide bile geldiler, sulh bile geldiler. Amma olaryň sulhy, muahidesi islamyň hylafyna te. Islamyň paýmallygy te. Musulmanyň paýmallygy şol jähtden ol sulh haram te. Ony Afganistanyň gaýýur musulmanlary kabul etmediler, subhanallah diýip. Eňriziň gelmesini kabul etmediler. Rusuň gelmesini kabul etmediler, gerçi olar muahidelik gelipdi, şol wagtyň paşalary bilen. We Amerikanyň we onuň ittihadiýalarynyň gelmesini kabul etmediler Afganistanyň gaýýur mujahidleri, mubarizleri, rawşan pikirleri, danyşmentleri, gadymy mujahidleri. Näme üçin ki, munuň gelmekligi islam we musulmanlaryň menfaatyna däldi. Musulmanlaryň izzet we abraýyna tejawüz etmeklik, musulmanlaryň neňu-namusyna tejawüz etmeklik, musulmanlaryň malu-döwletine, sermaýasyna tejawüz etmeklik, musulmanlaryň madeniýat-u, hazyna-u we mawady atomiýu, tamamy neft-u ýeriniň aşagyndaky hazynalaryna tejawüz etmeklikdi. Şol jähetden bul islam we milleti afganyň menfaatyna tamam bolany ýok. Şol jähetden bul muahide sulhuň özi şeriatda dürüst däldi. Gaýry şer'idi. Şol jähetden bularyň gelmekligi gaýry şer'i bolanlygy sebäpli gaýýur musulmanlar kyýam etdiler. Mana görüp otyrsyňyz, takryban 20 ýyllap jihada dowam berip, indi muny dyza çökerdiler we bu gün şu rakam bir sulh etdi ki, bul sulh sertaser musulmanlaryň serbulentligine tamam boldy, subhanallah diýdi. Kafyryň milletden gitmekligine, 5000 nefer bendi musulmanyň goýbarmaklygyna we milleti afganyň Yslamyň bu baýragynyň serbulent bolmaklygyna sebäp boldy, şol jähetden bul sulh, sulh-i şer'isi subhanallah diýiň mawazy bilen. Ana bu rakam sulhy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz zamanasynda kafirler bilen etdiler. Ýehudiler bilen etdiler. Nasaralar bilen etdiler bu sulhy. Näme üçin ki sertaser bu sulhuň özi yslamyň we musulmanlaryň kamýaplygyna subhanallah diýiň mawazy bilen. Amma ol sulhy ki musulmanlaryň haky zelilligine tamam bolsa, ol sulha şeriat we Kuran haram karar berer. Hergiz o rakam sulha seniň özüň ragyp bolmagyny paýgamberlerimize we paýgamberlerimiziň kyýamata çenli geljek ummatlaryna Allah Taala gaýtaran subhanallah diýip awaz eder. Ýehudi Medinäni paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem gördüler ki içgaralykdan ýaňa bular her tarapa çapalaşyp ýörler. Bu gaýry o kowum bir göter gelýärler, bir kowum bir göter gelýärler, gelip musulmanlaryň içine gelýärler däligin. Ertir musulman bolýarlar mutawajjih boluň. Bularyň etýän şeraratyna garaň. Ýehudilerde bir azrak neferler meşweret etýärlerden ertir gelip musulman bolýarlar. Pygamberlerimiziň ýanynda sabagam okyp, Ýa Resulallah bizler iman getirdik, bizlerem Kuran öwrediň, namaz öwrediň, roza öwrediň diýip okyp-okyp akşam şam bolan pillesinde gapdalyndaky musulman aýtýar, Eý, bular bolmaz ýanak din ekeni. Munuň mana börem harap, börüm arakam. Bäş wagt namaz okymaly, ertir ukudan turmaly diýip aýtýar. Malyndan zekat bermeli diýip aýtýar. Gümedeý bul bolmaýar eken diýip akşam bular kapyr bolup pes gaýtýarlar diýen. Ana şu rakam şeraratlara enjam berip Musulmanlary dilip edip gaýtýarlar, täze musulman bolanlary. Bir hepdeläp, iki hepdeläp musulman bolup ýene murtat bolup gaýtýarlar. We içerdäki munafyklary götergilýärdiler ki, sizleriň weteniňize gelip Muhammet bul pişşap edip gitdi. Hemmäni öz agzyna garadyp gitdi, sizler bolsa anygam nädip ýatyrsyňyz diýip Abdullah ibn Ubeý ibn Saluly götergilýärdi. Onuň neferlerini başga moýsepitleri götergilýärdi. We bir akym şerarat işden turuzjak bolup köşi etýärdiler. We başga bularyň etýän Pylanlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlerimizi haýsy bir ýerde gafyl girizip katl etmeklige köşek edýärdiler. Nauzubillah. Şunuň yzynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndadylar-da. Başga her nöw'i tejawuz, her nöw'i zulum, her nöw'i hyýanat, her nöw'i suwsyýan taryk etmeýärdiler pygamberlerimizden. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şularyň şerinden sahabalary we özlerini mahfuz etmeklik üçin bulary bir gün dilediler. Jemlediler. We jemläp bularga owwala nesihet etdiler. Hemmämiziň hem Allahymyz bir, sizlerem Allaha iman getiren, bizlerem Allaha iman getiren. Sizleriň Towrat, Musa pygamberiňiz, onuň pygamberligine bizleriň hem imanymyz bar. Towrat kitabyna bizleriň hem imanymyz bar. Edip bilseňiz-ä sizler, menem Allah Taala tarapdan Hezreti Musa aleyhisselam şekilli pygamber bolýan. Meniň pygamberligimi kabul ediň. Sizleriň Towratyňyz şekilli maňa Kuran berildi. Muny kabul ediň. Ittifak we ittihad bolaly musulman boluň. Eger kabul etmedik suratyňyzda hemmämiz bir mantykada ýaşap ýörüs. Mantykany weýran etmäli, kowum milleti weýran etmäli. Her kim öz gününe öz dinine gezibersin. Ortamyzda bir sulhu muwapyka edeli diýip pygamberlerimiz bularga targyb we teşwik berdiler. We yzyndan pygamberlerimiz pyçagyň ujunam görkezdiler. Eger sizler sulhu muahidany kabul etmeseňiz, Allah Taala öz dinini serbulent eder. Owalam sizleriň üstüňize az wakalar, hadysalar geleni ýok. Allah Taala gahar we gazabyndan gorkuň diýip, yzyndan tahdidem etdiler. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň bularyň özi öz işlerinde meşweret etdiler ki, eger Muhammediň şu gepini kabul etmesek, aýanda-da imkany bar ki, bizler bir Medinede bir az kom. Muhammediň daşyna köp merdimler üýşdi we munuň afratlary köpelip gitdi. Eger aýdanyny kabul etmesek, eger bir gün mukabyl bolarsak, bizleriň hemmämizi katl edip taşlar, ýa bizleri jelawaten eder. Hulasa gel şuny zahyran sulhuny kabul edeli dänigim, soň etjek işimizi özlerimiz edibereli diýip, bular meşweret etdiler öz içlerinde. Bil-ahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi bularyň ketde-ketde moýsepitlerini jemledi we Muahidany ýazdylar. We muahide birnäçe maddalar ýazyldy, bul maddalaryň hulasasyny huzurlaryňyzda beýan etjek. Muny Syratyň kitaplarynda ba tefsil beýan eden, amma tefsili beýan edip oturmaklyk muhim däl we hulasasyny bilsek bolýar. Meşwera şura bolandan soň we suluhnama ýazyldy. Bismillahirrahmanirrahim. Bul tahririň özi Ahdnama we Sulhnamadyr. Muhammet Nebi Ummi sallallahu aleýhi we sellem bilen Ýehudi, Banu Nazir, Banu Kaýnka, Banu Kuraýza şularyň kowumlarynyň we moýsefitleriniň ortasynda bul ahdnama ýazyldy we başga kowumlaram bul ahdnama dahyl bolaýyn diýse bolup bilýär diýip owalynda şul mukaddimaty gürrüňi ýazdylar. We soň yzyndan bir madda şuny ýazdylar ki, Kysas we hunbahanyň özi haýsy tarykada ki kada kadym zamandan jary bolup gelýär, şol tarykada adl-u insap bilen we destur kaýym bolmaly munuň özi diýip, bul bir madda ýazyldy. We ikilenji madda şul ýazyldy ki, her kimiň kowmundan eger haýsy biri jenaýat etse, ýaramazlyk etse, onuň jenaýaty malum bolsa we onuň eden hyýanaty malum bolsa, egerçi öz kowmundan bolsa hem difa etmeli däl, ony jezaýy amala ýetirmeklikde hemme muttahit bolmaly, muttafyk bolmaly diýip bul barada muahide ýazyldy. We yzyndan Musulmanlar barada musulmanlara hurmat bermeli we musulmanlaryň bir adnaterin fardynyň hem onuň şunça mansaby bar ki, onuň özi her kança bir ketdeken kafirga hem eger sena bereýin diýse berip bilýär, onuň senasy muhterem bolmaly we muny muhterem tanylmaly diýip bularyň özi muahida ýazdylar. We ýene muahidanyň bir maddasy şuldy ki, haýsy ýehudlar iki mutawajjih boluň. Islamyň nefreti munuň özi. Haýsy ýehudlar iki, eger musulmana tabi bolup geljek diýse, musulmanlar onuň hifazatyny öz zümmesine almaly. Lekin musulmanlardan haýsy bir adam ýehudilere tabi bolup geljek diýse, ýehudiler onuň hifazatyny zimmedarlygyna almaly däl, ol ýehudiler oňa himaýat etmeli däl diýip bul ahdnamada ýazyldy. We hemçinan Wahidnamada ýazyldy ki, şul musulmanlaryň duşmany ki Mekgedäki kowmy Kureýş bolýar. Şol duşmanlardan haýsy biri gelse, ýehud kowumlaryň özi muňa hiç haýsy pena bermeli däl, eger pena berse ahdnamany bozup muhalyfatçylyk eden adam bolýar diýip muny hem o ýerde ýazdylar. We ýene ahdnamada ýazyldy ki, eger Medinäniň üstüne haýsy bir duşmanyň özi hüjüm edip gelse, musulmanlaryň gapdalynda durup, ýehudiler hem bile bakyşmaly, şol gelen duşmanynyň mukabylasynda bular durmaly we difa edişmeli diýip, bul hem ýazyldy. We hemçinan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň has duşmanlaryndan, musulmanlaryň has duşmanlaryndan haýsy birisi hem eger Medine-i Münewwera musulmanlaryň üstüne hüjüm edip gelse, onda ýehudiler musulmanlardan himaýat etmeli, bakyşmaly, bu duşmanlaryň mukabelasynda durmaly, olara himaýat etmeli däl diýip. Ana şunuň şekilli sulhnamada kança-ha maddalaryň özi ýazyldy. Bil-ahyra ýehudileriň özi, gerçi zahyran bu sulhnama olaryň özi kanaaty ýokdy. Lekin musulmanlardan gorkup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden gorkup, bularyň özi bul sulhnama imza atdylar we muny kabul etdiler. Lekin içden bularyň özi muhalyfatçylygyna dowam berdiler. Köp wagt ötmänkä bularyň özi soň bul sulhlaryny bozup, Üç kowumyň üçüsem taba bolup gitdi. Ony inşallah aýanda mejlislerde huzurlaryňyzda batefsil beýan ederis. Allah tebarek we taala hemmelerimize bu taryh Islam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden kema hakkuhu sabak almaklyga, ibret almaklyga we öz zindegimizi Pygamberimiziň mübarek syratlaryna mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetik.